Her ýylyň 18-nji maýyna belenilýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli geçirilýän ylmy amal maksat başlanmadan öňürti. Oňa gatnaşyjylar aýdym sady çykyşlary diňläp, bu ýerde gurulan sergini synadylar. Sergide gahrman arkadamyň döwreden kitaplary hemde arkadagy gahrman serdarmyň täze kitaplary hormatly ýerde goýulypdyr. Bu eserleri halkymyň mukaddes watanymyda onuň taryhy geçmişine, häzirki bagtyar durmuşyna boýsan şu gowunç duýgularyny artdyryp, iýleşmede belend watançylygy kemale ýetirmekde uly ähmiýete eýedir. Şeýle sergide milli senetkarlymyň şulsany türkmen zinandarynyň zihininden we ihlasyndan dören dürli önümler, Amaly Haşam Sunutynyň eserleri milli kümüşşaý sep önümler görkezildi. Soňra Pehim Paýhas ummany mawtumly pragy ile Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy kemil hukuk ulgamynyň we täze ýamyň belend maksatlaryny durmuşa geçirmegiň miýzemede esasary atly alyma amal maslahat öz işine başlady. Çykyş edenleri 1992-nji ýylyň 18-nji maýyna kabul edilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň döwletimiziň ösüşiniň ähli tapgyrlarynda jemgyýetimiziň kanunçylyk hukuk esaslaryny kemale ýetirýän gadylaşdyrjy hukuk namalaryň çeşmesi bolup hyzmat edip gelýändigini, ýurdumyzyň baş kanunynyň täze taryhymyň ösüş derejesine laýyklykdy ýygyderli kemilleşdirilýändigini, onu jemgyýetde bolup geçen taryhy ähmiýetli iň wajyp wakalaň hukuk taýdan öz beýanyny tapanyny bellädiler. Türkmen jemgyýetiniň hemde döwletiniň syýasy, ykdysady guruluşynyň esasy urlaryny kesýetleýän hemde milli kanunçylygymyň gözbaşy bolup durýan konstitusiýamyzyň düzgünlerini hemde ýörelgilerini halkymyzyň döwlet gurmakda gadymdan gelýän tejribesi we halk häkimiýetiniň häzirki döwürdäki iň oňat däpleri jemlenenler. Dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikigedek ikrar edilen hemişelik beýtaraplygny halkara gatnaşyklaryny nusgalyk derejeye çykaran Türkmenistan bu hukuk ýagdaýy hakynda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň kabul edilen kararnamalaryny öz esasy kanunyna girden ýeketek döwletdir diýip çykyş edenleri boýsunç bilen bellädiler. Maslahatyň mawtumly pragynyň dogrulygynyň 3 ýyllygynyň uly dabralary wesenleýän günlerine geçirilmegi aýratyny ähmiýetlidir. Çünki günlegiň beýik akyllary mawtumly pragynyň dürüjligini berkarar döwlet we bagtyar durmuş hakyndaky kemil garaýşlar, şuňur paýhasy pikirleri erşarga çolup geçýär diýip çykyş edenler bellädiler. Şuňa baglykda mawtumly pragynyň türkmen halkyny birleşdirmäge betew döwlet bolup agdyr ýaşamaga çagyrýan ünnewleriniň aýratyny ähmiýetli, ören gymmatly çagyş bolup ýanglanýandygy. Häzirki wagtda bir döwleti gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman serdarmyda gullugy diýen türkmen halkynyň ruhy dünýäsine mawtumly pragynyň şamçyragy bolup şugla taşıýanlygy belenildi. Masalan dowamyny ýurdumyň durmuşyna dürli ular boýunça alınıp barlayan işleri milli esaslarda hemde halkary ölçülerine laýykly kanunçylyk taýdan kemilleşdirmegi dowam etmek baradaky ýörelgilerden uralmagyň adalatly jemgyýeti berkarar etmegiň möhüm şerti bolup çykyş edýändigini ýytaldy. Bu orada Pehim Paýhas ummany mawtumly pragy ýylynda amala aşyrylýan işler Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň kemil hukuk ulgamynyň we täze ýamyň belend maksatlaryny durmuşa geçirmegiň miýzemede esaslaryny öwürleýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Türkmenistanyň öz konstitusiýasyna yglan edilen ýörelgilerini ıgrarlygynyň, insan perwerligi ýurlany parahatçylyk söýjülükli syýasatynyň bütün dünýäde dawarlanmasy hemde ýaşyl tugumynyň halkara geňişligine buýsunçly parlamentadyr diýip çykyş edenler buýsunç bilen nagtadylar. Hemde munyň üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarmyda hoşallyk bildirdiler. Soňra alyma maglumat bölümşlerdäki iş arkaly dowam etdi. Şularda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilenleri geçen 32 ýylda ýurdumyzyň ýeten derejeleri, hukuk ulgamyny ýetilen sepketleri, öňde durýan güdeýpeleri ara alynyp maslahatlaşyldy. Pehim Paýhas ummany mawtumly pragy ile Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy kemil hukuk ulgamynyň we täze ýamyň belend maksatlaryny durmuşa geçirmegiň miýzemede esaslary atly alyma amal maslahaty gatnaşyjylaryň adyndan hormatly prezidentimiz ýüzlenme kabul edildi.